Türkmenistanda yol hereketiniň asuwdulugyny we howpsuzlygyny üpçün etmek maksady bilen geçirilýändigi aýdylýan yol hereketiniň howpsuzlygy ömrümiziň rahatlygy atly bir aýlygyň dowamynda Lewapda häzire çeline azyndan sol sanda adam pidaly 31 sany yol hadisesi hasaba alyndy. Bu barada Azatlygyň sebitdäki polisiýanyň yol gözegçilik gullugyndaky çeşmesi habar berdi. Howpsuzlyk aladylary sebäpli atlandyrylmasyzlygyny soran polisiýanyň işgäri adam pidaly yol hadiseleriniň itasan Darganaty Türkmenabad we Türkmenabad Kerki uly ýollarynyň ugrunda ýüze çykandygyny belledi. Saýat etrawynyň täzelikçi Ozulky ady Telman sebitiniň golaýynda garşylykly gelýän iki ulug çaknysdy. Uluglardaky iki raýat sol ýerde helak boldy, galan ýolagçylar käbir juda agyr ýagdaýda keselhanaga gidildi. Garabekölde içkili sürücü bir okuwçyny kakyp oňa agyr şiket saldy. Bu sebitin Gumakly owasynyň golaýyndan geçýän magistral ýolundan barýan bir uloň sürüjüsiniň ýolda uklap hereketini ýitirmegi netijesinde bir ýolagçy öldü dip Azatlyň polisiýadaky çeşmesi 23-nji sentýabrda habar berdi. Ol sözüni dowam etdirip, Halat şäherinde hem 3 tany ýol hadisesi hasaba alyndy. Uluglar ziýan ýetdi, hiç kim ýaralanmady. 18-nji sentýabrda Kerkiniň Baý halky daýhan birleşiginde hem paxta daşayan traktor ýeňil ulag bilen çaknaşdy. Hadisede adamlara şiket etmedi dip polisiýanyň işgäri soňky 22 günüň dowamynda Lewapda hasaba alynan ýol hadiseleri barada maglumat berdi. Ol başga da onurça hadisanyň sürüjüleriň öz ağrılarynda ylalaşmagy sebäpli resmi taýdan hasaba alynmaýandygyny hem sözüne goşdy. Köýtün dagda bir içkili raýat ulogy bilen ýoluň gyrasynda duran iki ulog kakyp olary zeper ýetirdi. Emma günäkär ziýanyň özüni doljakdygyny aýdyp, beýlik uloglaryň eýilleri bilen özara ylalaşdy. Polisiýa umuman goşmaçy işden gaçyp, sürüjüleriň öz ağrılarynda ylalaşmagyny gazanjak bolýar dip, polisiýadaky çeşmämiz belledi. Ol kağız ýüzünde agyr ýol hadiseleriniň öňüni almak maksady bilen geçirilýändigi aýdylýan bir aýlygyň dowamynda özleriniň gündelik borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirip bilmeýändiklerini, özlerine jerime boýunça gündelik berilýän plan tapşyrygyny dolmak üçin alada etmeli bolýandyklaryny hem belledi. Sol bir wagtda Azatlyň ýerlerde kabarçylary bilen anonimlik şertinde guruluşyp pikirlerini aýdan sürüjüler bu bir aýlyň polisiýa tarapyndan hakykatda para mewsumi hükmünde ulanylýandygyny, ýylyň dowamynda hem azlyk etmeýän köçü para horlugynyň sentýabrda hasy mewjudyandygyny gurrun berýärler. Ýokarda beýan edilýän ýagdaýlar boýunça Içeri işler ministrliginiň Lewap welaýaty boýunça bölüminden sol sanda polisiýanyň ýol gözegçilik gullugyndan goşmaçy maglumat ýa kommentariýa almak başartmady. Türkmen häkimetleri sol sanda Türkmenistanyň Içeri işler ministrligi köçe ýol hadiseleri bilen bagly statistika maglumatlary halk köpçüligine aýan etmeýärler. Ýurdun habar serişdelerinde köçe ýol helakçylykları barada video reportajlar hem göýberilmeýär. Mundan başga da Türkmen hökümeti bir aýlyň dowamynda ýurdun ýollaryndaky ýol hereketiniň kadrlarynyň dogry bir jaýdylşyny gözegçiligi ýoly goýandygyny aýtdy. Köçeleriň, köprüleriň ýagdaýy, polisiýa işgärleriniň gatnaşmagyndaky alym berim faktory hakynda da gurrun etmeýär.